Arkadag şäherinde kaşan binalaryň şol tanda ýaşaýyş saýlaryň üzlerçeti guruldy. Öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň şanyna milliardlarça Amerikan dollaryny gurulup 2023-nji ýylda açylan bu şäherde guruluşyklar dowam edýär. Emma bu ýerdäki gymmat baha jaýlar diňe saýlanan raýatlara satylýar. Azatlyň Türkmenistandaky çeşmelerine görä indi şäheriň ýaşaýjylarynyň diňe etniki türkmen bolmagy talap edilýär. Arkadagda öý satyn almak isleýän türkmen raýatlarynyň milletiniň türkmen bolmalydygy ýokardan berk tapşyryldy. Dip bu şäherdäki ýagdaýdan habarda çeşmeleriň biri 2-nji ýylda gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmeleriň sözlerine görä dilden edilen bu talaba görä Türkmenistanyň etniki azlyklaryna degişli raýatlary täze şäherden jaý satyn almak isleseler olara ruhsat berilmeýär. Raýatlara bu düzgün barada ipoteka almak üçin ýüz tutan wagtynda hem duýdurulýar. Arkadag şäherinden kwartira satyn almak üçin ipoteka almagy dokument toplamakçy bolanymda häkimlik işgäri siz Arkadag şäherinden kwartira satyn almak üçin pasportyňyza türkmen diýip ýazdyrmaly diýdi. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy howpsuzlyk aladalary sebäpli öz adynyň agdalmagyny islemedi. Arkadagyň häkimet edaralarynyň birine ýakyn çeşme bu tapşyrygy halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň hem ýakynda agdandygyny belledi. Goloyda iýun aýynda arkadagymyz sähere gelende bu säherden öý aljak raýatlary berk öwreniň we hökman türkmen milletleri raýatlarymyza kwartira satyn almaga ruhsat beriň diýip berk tapşyrdy. Mundan ozal diňe 3 arka barlygyndan geçen we paýtagtyň hem de Gökdepanyň raýatlaryna jaý satyn almaga ruhsat berilerdi. Indiden beýlek öňkü talaplara milleti diýen punkt hem gosuldy. Dip çeşmeýdär. Döwlet mediasyna görä Gurbanguly Berdimuhammedow öz adyny göterýän şähere 28-nji iýunda sapar etdi. Azatlyk radiosu birnäçe çeşmäniň şäherden jaý satyn almak isleýän raýatlaryň milletine degişli talap barada beren maglumatyny Arkadagyň häkimlik wekillerinden resmi görnüşde tasdiklap bilmedi. Türkmenistandaky ykdysady krizisyň dowam edýän döwründe gurulýan Arkadag şäheriniň birinji tapgyry 2023-nji ýylyň 29-njy iýununda açylypdy. Şonda 336 sany dürli jesga ulanylmagy berilipdi. Arkadag şäherinde jaý satyn alýanlaryň 3 arky barlygyndan geçmegi talap edilipdi. Şeýle-de jaýlaryň diňe Aşgabatlylara we Ahal vilayatynyň ýaşaýjylaryna satylmagyna ruhsat berilipdi. Arkadag şäherinde ipoteka esasynda jaý satyn alan vilayat ýaşaýjylarynyň jaýlarynyň ellerinden alınmagy bilen bagly birnäçe ýagdaý ýüze çykdy. Bu arada Azatlyk radiosynyň çeşmeleri 2024-nji ýylyň may aýynda habar beripdi. Bu aralykda täze şäherde gurulýan jaýlar Arkadagdaky edaralarda işleýän işgärlere hödürlenýär we olar jaý satyn almagy çagyrylýar. Mundan öň paýtahtly telekeçilerden jaý satyn almak talap edilipdi. Arkadagdan öý satyn alýan adamlar juda az. Aşgabatdaky lukmanlara we telekeçilere mejburluk bilen kwartiralary tatdylar. Ýöne muňa garamazdan hinizm şäherdäki jaýlaryň aglaby köpsünde xaridar tapylmaýar. Dip Arkadagly çeşmeýdi. Türkmen häkimetleri we mediasy döwlet gaznasyndan ençeme milliard dollar mukdarda pul sarp edilen Arkadag şäheriniň ýurdun çägindäki ilkinji akylly şäherdigini mahabatlandyrýarlar. Emma habarçylarymyz we çeşmeler täze şäherdäki jaýlara xaridaryň tas ýokdugyny, şäherde iň ardan kotej jaýynyň 1 million dollardan 4 otagly kwartiralaryň 350 000 dollardan satylýanlygyny habar berýärler. Arkadag şäherinde işleýän budjet işgärleriniň sözlerine görä olaryň aýlyk zähmet haklary 500 we 2,5 müň manat aralygynda. Bahasyna garanda jaýlaryň hiliniň örän gowşakdygy aýdylýar. Bu şäherde jaý satyn alan türkmenistanlylaryň ençemesi ýaşaýyş jaýlaryň hiliniň erbetdigini, käbirlerinde hatda suw üçinçilik turbalarynyň hem çekilmänligini, ýaşaýjylaryň bu zatlary öz hasabyna üpçün etmeli bolýanlygyny gurrun beripdi. Şeýle-de çeşmeler Arkadag şäheriniň seismiki aktiv zonada ýerleşýänligini we golayda bolan yer titremäniň ýaňy ýakynda uly dawara bilen 2 ýyllygy bellenen täze şäherde hem duýulanlygyny aýtdylar. Şu ýyl Daşoz welaýatyndaky harby bölümde goşun gullugyna ýazky çağırış boýunça alynan raýatlaryň harby kasam kabul etmek dawarasyna gatnaşan enatalaryň sany göz görtele az boldy. Bu barada dawara gatnaşan enatalaryň we harby ofitserleriň ençemesi 3-nji iýulda Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna gurrun berdi.
İrden sağa 8:30-da Gubadaq etrafındaky harby bölümün gapysyny açyp kasam kabul eden eskerleriň enatalaryny we hossarlaryny içeri saldylar. Olara esker çağalaryny ýanlarynda oturdup öýlerinde bişirip getiren naharlaryny iýdirmäge ruhsat berdiler. Her kim öz ogluny ýanyna aldy, emma ýygynyň hiç bir hossary gelmedik ýaş eskerleriň sany juda kendi. Dip daşozly eneleriň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Şu günler Türkmenistanda raýatlary harby gulluga çağırmagyň hemde gulluk möhletini tamamlan raýatlary harby gullukdan boşatmagyň ýazky mögsüminiň dowamında aprel we iýun aýlarynyň aralygynda harby gulluga alynan eskerleriň harby kasam kabul etmek dabaralary dowam edýär. Enatalaryň bir näçesi hossarlary ýygynden gelmedik eskerleriň onlarçasynyň boyunlaryny büküp gyrada oturandyklaryny aýdyp olary ýanlaryna çağıryp getiren naharlaryndan bermek islendiklerini aýdýar. Ilki wada ofitserler hossarlary ýygynden gelmedik eskerleri biziň ýanymyza uğratmajak boldular. Olary nizama goýup harby bölümiň binasyna salmakçy boldular we biziň gözümiziň öňünden aýyrmakçy boldular. Ýöne enatalaryň ençemesi ofitserlere haýyş edip hossarlary gelmedik eskerleri öz ýanlaryna aldylar we olara nahar hödüretdiler. Dip daşozly ýene bir ene anonimlik şertinde aýtdy. Bu maglumaty harby bölümdäki ofitserleriň biri hem tasdiklap, eskerleriň harby kasam kabul etmek dawarasyna gatnaşan enatalaryň sanynyň ýylyň-ýylyna azalýandygyny belliýär. Hossarlary ýygynden gelmedik eskerleriň ençemesiniň aýtmagyna görä, olaryň aglawasynyň enatasy eklenç gözleginde daşary ýurtlarda zähmet çekýär. Biz orta mektebi tamamlanymyzda özümizi hossarsyz, ýetim ýaly duýduk. Ynha häzir hem biz ýetimden ütgesik däl. Sebäbi hossarlarymyzyň ýysa ýaraýajaklarynyň ählisi dasary döwletlerde zähmet çekýär. Bizem harby gullugy tamamlap dasary döwletlere çykarys. Sonda öz maskalamyza duşarys. Dip harby gulluga kasam kabul eden eskerleriň biri anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda indi ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar, ýurtda giň ýaýran işsizlik, adyň we hyzmatlaryň ýygyderli gymmatlamagy soňky ýyllarda müňlerçe adamyň eklenç gözleginde daşary ýurtlara, şol sanda Türkiýe, Russiýa we Birleşen Arap Emirliklerine zähmet migrasiýasyna gitmegine getirdi. Eskerleriň ýene bir bölegi bolsa öz hojalyklarynyň gaty kyn ýagdaýdadygyny, enatasynyň we jigileriniň gündelik iýmäge çöregini zordan tapýandygyny aýtdy. Enatamyzyň öz ýaşaýan welaýatimizden daşoza otluda gelmäge de maddi ýagdaýy ýok. Öýde iýmäge zat ýok. Biziň harby gulluga öz islegimiz bilen gaýtmagymyzyň sebäbi hem şu ýerde her güni muht garnymyzy doýurmagymyz bilen baglanyşykly diýip eskerleriň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda eskerleriň ýene bir topary harby bölümdäki iýmitiň hem öwürlükli däldigini aýdýar. Suwun içilini bize her gün günortanyk baklajan gaýnatyp berýärler. Agsam bolsa, nohut atylgy çorba berýärler. Olam tadagaň bolaýyn, içinde diňe 2-3 saňjak nohut bar. Galyny suw, hiç gili ýag ýok. İçimize ýag gidenok. Ofitserlere diňe ýagsyz nahar berilýändigini aýtsak, olar kasam kabul edislikden soň sizi gowy terip bilecek. Çyýyk baklajan ýemägide razy bolarsyňyz diýärler. Dip ýene bir esker anonimlik şertinde aýtdy. Bellisek ýakynda harby borjuny ýerine ýetirip, goşun gullugundan gaýdyp gelen raýatlaryň ençemesi ýurtda harby gulluk şertleriniň şol sanda iýmit, arasaçylyk üçünçüliginiň öten ýyllar bilen deňeşdirende soňky aýlarda hasta yaramazlaşandygyny gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri şol sanda harby resmileri öz çykyşlarynda goşundaky problemalary agzamaýarlar. Bu ýagdaýlar barada döwlet mediasynda hem hiç zat aýdylmaýar. Türkmenistanda tölek terminallarynyň näsazlyklary dowam edýär. Dürli tölekleri geçirmek işini aňsatlaşdyrmak üçin niýetlenen gurallar sandan çykýar. İşleýän terminallar puly kabul etmeýär. Bu ýagdaý ýaşaýjylar üçin kynçylyk döredýär. Aşgabatyň we Türkmenabatyň ýaşaýjylary mobil telefon hasaplaryny doldurmak we beýleki gündelik hyzmatlar üçin ulanylýan tölek terminallarynyň ençemesiniň kadaly işlemeýänligi sebäpli kösenýänligini Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Tölek terminallary nagd pullary kabul etmeýär. Hususan 2020-nji ýylda çykarylan täze kupyuralary degişli. Bu giň ýaýran ýagdaý. Adamlar köçelerde wagtyny boş sarp edýärler. Dip Türkmenabatly ýaşaýjy gurrun berdi.
Paýtagtyň ýaşaýjasy soňky döwürde tölek terminallary arkaly pul geçirmegin görge öwrülendigini aýdyp, gural göräýmäge işleýän kim bolsa, oňa nakt pul salyp bolmaýanlygyny görüň berdi we soňky tejribesini paýlaşdy. Dün terminal arkaly hasabymy doldurmakçy boldum. Emma ol puly birnäçedek ýygyna gaýtardy. Ilki elimdäki pullar galp bolaýmasyn diýip gorkdum. Soňra TikTokda başga da şeýle ýagdaýlary baştan geçiren raýatlaryň videolaryny gördüm. Bu umumy bir problem eken diýip Aşgabatly denan 2-nji iýulda görüň berdi. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary bu problemanyň ýurdun beýleki ýerlerine hem degişlidigini belliýärler. Türkmenistanlılar tölek terminallary kadaly işlemän soň awat gurallary gözlemeli bolýanlygyny aýdyp, ýyllar boýy dowam edýän bu problemany çözmek üçin häkimetler tarapyndan yeterlik üns berilmeýänligine nägelelik bildirýärler. Azatlyk radiosu bu problema barada soňky ýyllarda ençimegedek habar beripdi. Hünärmenler tölek terminallarynda ýüze çykýan näsatlyklar gurallaryň aňyndaky operasiýon ulgamynyň 5 ýyldan artyk wagt täzelenmänligi bilen bagly diýerler. Geçen ýyl Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gürrüňdeş bolan Türkmen Telekomyň öňki işgäri tölek terminallaryna bir näçe ýyl bäri yeterlik üns berilmeýänligini aýdypdy. Türkmenistanyň aragatnaşyk ulgamynda işleýän ýene bir çeşmäniň sözlerine görä, häzirki wagtda ulanylýan tölek terminallarynyň operasiýon ulgamy ýylda bir gezek täzelenip durmaly. Bolmasa gurallaryň dolu güýjünde işlemek mümkinçiligi peselýär. Terminalyň içinde ýürüýte taýýarlanan programma üpçünçüligi var. Emma bu sistemany täzelep durmak üçin hiç ýyly çäre görülmedi. Diýip çeşme aýtdy. Beýleki bir çeşmäniň sözlerine görä döwlet aragatnaşyk kampaniýasy häzirki wagtda mobil goşundy hökmünde ulanylýan tölek atly programmany we beýleki onlaýn hyzmatlaryny östürmek bilen meşgullanýar. Terminal ulgama bolsa ünsden düşürilýär. Olaryň ähli ünsleri onlaýn ulgamyna gönükdirilen tölek applikasiýasyny ornaşdyrýarlar. İnternet arkaly pul geçirmäge höwetlendirýärler. Emma ýurdun köp ýerinde internet ýyzligi pes ýa-da mobil telefon arkaly hyzmatlar elýeterli däl. Sol sebäpli ýylatyň epetli bölegi henizem köni terminallardan peýdalanmaga mejbur bolýar. Diýip çeşme belledi. Azatlyk radiosu Türkmen Telekom kompaniýasynyň wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Tölek terminallar problemasy soňky hepdelerde sosial ulgamlarda hem giňden ara alınıp maslahatlaşylýar.